Hemmäňize Beýik Allanyň ady bilen asly halal ojaklaryňyza, dünýedäki ähli gowulyklary arzuw edip, ynha bu gün, gözbaşyny Arkadagly gözel Türkmenistan döwletimiziň ärleriniň, pirleriň mekany bolan 360 topragy Daşoguz topragynda, Beýik Saparmyrat Türkmenbaşynyň adyny göterýän Azatlyk daýhan birleşigindäki Özbek agamyz bilen Ýaňyl daýzaň ojagyndaky toýuň şowhuny bizi sizler bilen mähribanlar bu gün Russiýa Federasiýasynyň Moskwa şäherindäki döwrebap toý mekanynda Şyhmuhammet bilen Jeren doganymyzyň bagt toýunda didarlaşdyrýar. Mähriban myhmanlar şeýle owadan pursatlary her biriňize ýar bolsun diýip owadan arzuwlar bilen bu günki bagt gijämiziň gahrymanlary owadan ýaşlara owadan arzuwlar bilen toýly pursatlarymyzy başlaýarys. Owadan ýaşlar, arzuwyň hasyl bolarmy ýa-da ýok kim bilip dur belkäm bolsun. Ilki bilen diýjek zadym ykbal sizi ýalkan bolsun. Diňe bahar däldir durmuş, synar sizi aýazly gyş. Pese düşmäň, owadan ýaşlar, beýige dyrmaş, tutan şahaň mäkäm bolsun. Bolsun dosta ygtybaryň, saýa salsyn eken bagyň. Ejizlejek bolan çagyň, edil şu günki dünýäki deň-duşlar dost-ýarlaryňa arkan bolsun. Git özüňi ýeňe-ýeňe. Basjak ýeriň siňe-siňe. Sen iliňe, iliň saňa elmydama derkar bolsun diýip, ynha, türkmen agalarymyzyň owadan toýlary gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun diýip, ýaşlarymyza ak pata bermek üçin, bu günki toýumyzy açyp bermek üçin döwletli maşgalanyň toýunyň hormatly mähriban myhmanlary bar şu ýerde. Myrat agamyz bilen Mergen agadan toý mikrofony teklip edýäris. Agalar nirede bolsaňyz, gelip owadan ýaşlara ak pata berseňiz. Bu günki owadan ýaşlarymyzy gutlap berseňiz. Myrat aga bilen Myrat Magtym bilen Mergen agamyz nirdekä? Agalar hemmäňizi hoş gördük toýlar gutly bolsun. Eziz myhmanlar, agalar, ejeler, doganlar, jigler, şu toýa gelen eziz myhmanlar. Russiýa Federasiýasyna gelip doganjyklaryňyz, inileriňiz hemmäňiziň janyňyz sag bolsun. Şu toýa gelen Eziz myhmanlar siziň hemmäňiziň işdäňiz açyk bolsun, toýy açyk diýip yglan edýäs. Muhammetjan inim, janyň sag bolsun, bagtly bol. Gadyryňy galdyrgyn. Ýene toýlaryňyz nesip bolsa hemmämize bilelikde oturmak nesip etsin Allajan. Toýam açyk diýip yglan edýäs. Essalamualeýkum toý saçagynyň eziz myhmanlary. Eý tamada tamada söz berdim. Söz bereniň üçin sag bol aýdýas. Muhammetjan gelinimiz bagtly men diýenlerden bagtly bol. Elmydama güler ýüzüňiz bolsun. Bedew atyňyz büdremesin. Janyňyz sag, bagtyňyz hoş bolsun. Hemmäňiziň şeýle bolup, eziz adamlar siziňem işdäňiz açyk. Toýy şowhunly, dabaraly alyp baryp, geçirmek nesip etmesin. Allajan elmydama güler ýüzüňiz bolsun. Bagtly boluň. Berekella agalar siziňem ojaklaryňyzda şeýle owadan pursatlar köp bolsun her biriňize şeýle toýly günler ýar bolsun diýip mähriban myhmanlar şu ýaşulular üçin bir çapak çalaýaly mähriban myhmanlar owadan ýaşlarymyz üçin bu gün şowhun etmeli bu gün şatlanmaly bu gün ýene-de bir türkmen maşgala düýbi tutulýar Şirmuhammet jan bu gün sen bagt ýoluna gadam basýaň ömür ýoldaşyň Jeren doganymyz bilen goý ömrüňiz elmydama owadan bolsun durmuşyňyz elmydama Şu üstünlikler ýar bolsun! Ilimize, ýurdumyza gerekli ýaşlar bolup, hemişe toýly günlerde didarlaşalyň! Mähriban myhmanlar, owadan ýaşlar ýeriňizde oturyň! Toýlarymyzy owadan pursatlar bilen dowam edýäs. Bu gün şatlanmaly, bu gün göwün açmaly, bu gün Özbek aga bilen Ýaňyl daýzaň ojagynda ulakan toý. Şirmuhammet jan, ynha şu ýerde ýaşulularymyz toýumyzy açyp berdi, senem gelniň ýüzüni açyp beräýseň. Hany, maňa bir owadan sazlar bilen. Şirmuhammet jan, hany gelniň ýüzüni açyp gelsin. Berekella. Berekella, maňa sag bol. Gelniňe aý eken özem saňa taý eken. Elmydam ojagyňyz otly bolsun, söýgiňiz päk bolsun, nikaňyz ýeke täk bolsun diýip, hormatly orunlaryňyzda oturmaga teklip edýäris. Myhmanlar işdäňiz açyk bolsun, toýlar gutly bolsun. Bu gün şatlanmaly, bu gün göwün açmaly. Bu gün toýly pursaty toýa meňzetmeli. Her bir türkmen maşgala şeýle şatlygy deň paýlaşmak hemişe nesip etsin diýip, mähriban myhmanlar bu günki owadan agşamda, bu gün owadan agşamda, bu gün siz üçin Size hyzmat etjek. Ynha döwrebap Moskwa şäherindäki Sartoý mekanynyň agzybir myhmanlary bu günki toýumyzy aýdym-saz bilen bezejek. Ynha, Moskwa şäherinde ilkinjiler türkmeniň saçagyny giňden ýazan, öz janly sesi bilen ähli goç ýigitlerimizi orta çykaran Janly ses studiýamyzyň agzybir kollektiwi o ýerde aýdym-sazlar bilen bezejek. Biziň Daşoguz topragymyzda belli bagşymyz öz janly sesi bilen, opera aýdymlary bilen, halk aýdymlary bilen, lirik aýdymlary bilen siziň hem biziň söýgimiz galan Maksat Söýünow. Ýene aramyzda Janly ses studiýasynyň aýdymçysy Kakageldi Allaberdiýew. Bu günki toýumyzy owadan pursatlary ýazga geçirjek Russiýa Federasiýasynyň ähli künjeginde hemişe biziň aramyzda toýly pursatlary ýazga geçirjek Safari studiýa biz bilen mähribanlar. Şunluk bilen toýlarymyzy owadan pursatlar bilen alyp barjak siziň üçin Kakamyrat Mamedow. Hany onda owadan sesli bagşylardan owadan aýdymlar bilen toýlary dowam edeliň. Işdäňiz açyk bolsun, toýlar gutly bolsun. Baş üstüne. Berer ham Hudo, olar ham Xudo. Erkak yig'lamasin davlat ketsa ham. Hech kimsa bo'lmasin baxtidan judo. Erkak yig'lamasin omad ketsa ham. Berganda shukr, olganda sabr. Shoshilib o'zingga qazmagin qabr. Yigitchilik darsi o'tmasdan axir. Erkak yig'lamasin faqat sinsa ham. Boshiga tushganda nogoh halokit Yo'lida uchrasa bir do'st to'satdan Ey hayot egmagin hech qachon qattiq Erkak yig'lamasin savlat ketsa. Pul bor joyda biling do'st bor, dushman bor. Pul bor joyda biling rost bor, yolg'on bor. Pul bor joyda biling nafs bor, shayton bor. Erkak yig'lamasin do'st pand bersa ham. Boylik adashmoqlik uchun ayting. Boylik hatto baxtdan ustunmi ayting. Boylik bu hayotga mazmunmi ayting. Erkak yig'lamasin g'iybat bo'lsa ham. Kimdir ko'rolmasa turgan joyingni Boshing silab muljillasa poyingni Kulfat bo'lib ovlatar joyingni Erkak yig'lamasin kim past ketsa Ham Xudodir, olar ham Xudo. Gir, gir. Janawaryň bilen bolsun janyň sag bolsun. Aňyrdan ýetirsin näme ýetirse. Berjegini soň etmesin Hudaýym. Taňyrdan ýetirsin näme ýetirse. Yrsgalymyz kem etmesin Hudaýym. Owadan ýaşalyň owadan geýip. Owadan dünýede owadan söýüp. Mähriban ýaşlar. Ýansagam çyn söýgiň oduny ýanyp. Aýralyga duş etmesin Hudaýym diýip bu gün ha owadan ýaşlarymyzyň bagyt gijesine gör nähili owadan pursatlarymyz dowam edýär. Bu gün ynha Şyhmuhammet dostumyzyň hem-de bu günki owadan pursatlary bezeýän owadan ýaşlarymyzyň bagyt toýuna deň-duş dost-ýarlary daşymyzy gurşap otyr. Ynha biziň aramyzda bu gün Şyhmuhammet dostumyzyň iň ýakyn dosty, Toýmyrat bilen Jennet doganlaram biziň aramyzda. Bu gün öýlenýän ýigidimiziň dosty Toýmyrat bilen hem-de gelnimiziň boýdaşy Jennet doganymyzy toý mikrofonyna teklip edýäris. Ady agzalan mähriban myhmanlar Arzuwlar meýdançasyna gelip, bu günki owadan ýaşlarymyza ak pata berip. Ynha toýlarymyzy başlap beren ýaşulularymyzyň toýuny owadan arzuwlar bilen dowam etsek hany. Toýmyrat bilen Jeren doganymyz niredekä hany. Baş üstüne. Joram Jeren Muhammet bilen bagtly bol. Bagtyň özüň ýaly owadan bolsun. Elmydama toý diýip gezer. Sowudyň. Berekella owadan ýaşlar, gör nähili arzuwlar. Arzuwlar hasyl bolsun siziňem ojaklaryňyzda şeýle owadan pursatlar köp bolsun. Gör nähili bu gün bagtly pursatlar. Bu gün bagtly ýaşlar bagta ýol açýar. Bu gün bagtly pursatlary. Pursatlarda öz ýürek arzuwlaryny aýdyp berseler. Mähriban ady agzalan bu günki owadan ýaşlaryň kärdeşleri, deň-duşlary, dost-ýarlary. Nirede bolsaňyz arzuwlar meýdançasyna gelip, öz ýürek arzuwlaryňy aýdyp berseňiz. Hany, Stalin Dom stroý kompaniýanyň agzybir kollektiwi bu gün giňden ýazylan özüni aga beren, ýaňy gelinjäň toýunda pursatlaryň şatlygyny deň paýlaşýan goç ýigitler geliň hany! Geläý ýigitler geliň geliň!